Cemaat sıyırının bugün buzadan soň çıgarga wagty ýok, hali ýok. Şeýlep tura, mana şunday liga gaýtdyk har awul halatyna. Cemaat. Seni garaýbys. Biz seni garasak, sen bizni garay. Bir 35 yıl şapkan ýok. Unutulgan. Ne rahat. Mene pişeni alıp kayttık. Yıldız. Şirlet tura balap koyayım. Şirleti biter mene. Dik avur. Mene bizim. Hey.